Cristiano Ronaldo, Messi, Kylian Mbappe, Vinicius Junior hemmeti bir yerde. Dünya belli konstruktor öndürücüsü Lego 2026-njy ýylda geçirecek Dünya Çempionatynyň öň sirasyna bir näçe täze toplum çykaryp, ulu mahabat kampaniýasyna başlady. Şol toplumlaryň biri Dünya Kuba görnüşinde taýýarlanyp, onuň mahabat roliginde Dünya futbolunyň iň uly ýyldızlary çykyş etdi. Mahabatda futbolçular ilki bilen Dünya Kuba görnüşinde konstruktor bilelikde ýygnap turýarlar. Ondan soň olaryň her biri öz şekilini Kubagyň ýokartyna goýjak bolýar. Emma bu ansat bolmaýar. Sebäp stol ýygydarly aýlanýar we hiç biri maksadyna ýetip bilmeýär. Bu toplum jan koýarlar üçin hem el ýeterlidir, emma onuň bahasy arzan näl. Lego'nun resmi saýtynda onuň bahasy $200 töwere bolup, bu eltip berme çykdaýjylaryny hasaba almadan görkezilýär. Täzeliklerin ilkinjisi dinleýjisi bolmak üçin bize agla bolun. Habarlar, videolar, täsirlikler hemmesi bir ýerde. Türkmen portalla bilen bilen galyň.